Türkmenistanda ýurdun daşynda ölen garyndaşlary we dostlary üçin ýaz çäreleriniň geçirilmegi ýygjamlandy. Adatlyk radiosynyň ýurdu içindäki habarçylarynyň sözlerine görä Diňamary vilayatynyň bir etrawynda bir hepdäniň dowamında daşary ýurtlarda ýogalan we jaýlanan 4 adamyň hatirasyna ýaz çäreleri geçirilipdir. Soňky bir hepdäniň dowamında Türkmenistanyň günorta sebitinde Mary etrawynyň owalarynda ýurdun daşynda ölen 4 adamyň ýaty geçirildi. Olaryň ikisi Mary etrawynyň Ak Altyn owasyndan. Bu arada habar berýän Azatlyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä olaryň hemmeti ýurdun daşynda zähmet çekip Türkiýede ýogalypdyr. Adata görä merhumlaryň 3-si, 7-si we 40-y berilýär. Habarçylar merhumlaryň maşgalalary üçin ýitki azabyndan başga da ýakynlaryny jaýlap bilmezliginiň goşmaça uly gaýgy bolýandygyny belliýärler. Koronavirus pandemiýasy bilen baglanşykly halkara uçuşlaryň ýatyrylmagy şeýlede öňki ýyllarda raýatlaryň ýurtdan çykmagyna gerdilen dürli çäklendirmeler sebäpli Türkmenistanlylaryň ençemedi ýurdun daşyna gidip gelmek mümkinçiliginden uzak wagtlap mahrum bolýarlar. Aýry mesele ýurdun daşynda ýogalanlaryň watanyna getirilip jaýlanmagyna mümkinçiligiň tas bolmazlygyna degişli. 11-nji aprelde Adatlyk radiosynyň ýurdun daşynda bilim alýan ýaşlaryň arasynda birnäçesiniň ýogalmagyna degişli ýagdaýlar hem ma'lum boldy. 5-nji aprelde Adygeýanyň Döwlet Uniwersitetiniň talibi Mary vilayatyndan Oraz Murat Nurýagdyýewiň işleýän ýerinde Soçidäki guruluşyk meýdançasynda 5-nji gatdan ýykylyp ýogalandygy ma'lum boldy. Dostlarynyň sözlerine görä Oraz Murat Nurýagdyýew Maýkop şäheriniň Adygeý Respublikasynyň paýtagtyndaky musulman gonamçylygynda jaýlanypdyr. Ýene bir ýagdaý barada Türkiýede ýerleşýän Türkmenistanyň ýaşlar hereketiniň aktivisti Dursultan Taganowa gurrun berdi. Onuň sözlerine görä 9-njy aprelde Ortiýetiň Krasnodar regionunyň Armavir şäherinde bilim alan 1998-nji ýylda doglan daşy oguzly Roza Babajanowa ketel zerarly aradan çykypdyr. Taganowanyň sözlerine görä merhumyň ene atasynyň gyzynyň jesedini öz ýurduna alyp gitmek synanşyklary şowsaz bolupdyr. Türkmen elçihanasynyň wekilleri kömek etmekden ýüz öwrüpdir. Roza Babajanowanyň watandaşlary özleri pul ýygnap ony Armawirdäki musulman gonamçylygynda jaýlapdyr. Azatlyň habarçylary özal türkmen migrantlarynyň Türkiýede ýogalyp şol ýerde jaýlananlygy barada birnäçe ýerde habar beripdi. Köp halatlarda merhumyň garyndaşlary jesedini gyzga wagtda alyp bilmänligi üçin ölen türkmen raýaty Istanbulyň hossarsyz adamlar üçin niýetlenen gonamçylygynda jaýlandy. Köplenç Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň ölen raýatlaryň jesetlerini watanyna ekitmek üçin özlerine edilen ýüzlenmelerden boyun gaçyranlygyny şaýatlar gurrun beripdi. Şeýle wakalaryň birinde Istanbulyň guruluşyk meýdançasynda helak bolan 1986-njy ýylda doglan Liwaply adamyň ene atasyna oglunyň ýogalmagyndan 1 ýyl geçen soň onuň Türkiýede jaýlanan ýerini anyklap 2018-nji ýylda mazaryna baryp gaýtmak meýser edipdi. 2020-nji ýylyň mart aýynda Istanbulyň gonamçylygynda birden onlarça türkmen raýaty jaýlandy. Ýatama rakdan köpçüliklen zäherlenen 60-dan gowrak türkmen raýaty Istanbulyň kesilhanasyna düşüpdi we olaryň tas hemmeti ýogalypdy. Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynyň wekilleri öz raýatlaryna ýogalanlaryň jesetlerini watanyna alyp gitmek üçin kömek bermekden ýüz öwürdiler. Tersine olaryň jaýlanmagyna we ýatyna gatnaşan adamlara hemde öz watandaşlaryna kömek berenlere batyş etdiler. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň çap eden dokumentine görä türkmen diplomatlary Türk häkimetlerinden Türkmenistanyň raýatlarynyň gonamçylyklarda hem ýaz çärelerinde ýygnanmagynyň öňüni almagyny haýyş edipdir. Türkmenistanyň Ortiýetdäki we Türkiýedäki diplomatlary agdalan wakalar baradaky habarlary ne tasdikladylar, ne de ret etdiler. Türkmenistanyň häkimetleri şol sanda daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik wekilhanalarynyň işgärleri we döwlet habar beriş serişdeleri türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlarda başdan geçirýän kynçylyklary barada resmi habar bermeýärler. Azatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä soňky 10 ýyllykda hatym ýaýbanglanan zähmet migrasiýasynyň fonunda köpler ýurdun daşyna çykan soň watanyna diri ýa-da öle gaýdyp bilmejegine göz ýetirýärler. Emma muňa garamazdan ýurtdaky durmuşyň agyrlaşmagy derarly ilat arasynda daşary ýurtlara gitmek islegiler barhartýar. Habarçynyň belleşýäli köpler ýurtdan çykmak üçin halkara gatnawynyň täzeden başlanmagyna garaşýar. Türkmen häkimetleri ilatyň sany, migrasiýanyň möçberi, ölüm wakalary şol sanda ýurdun daşynda ýogalýan raýatlaryň sany we beýleki zerur statistikany çap etmeýärler.